Salam dostlar, gowmy adaýlaryňyz zanyňyz sagmy. Käbir pursatlarda käbir durmuş meseleli zatlar bir ýadyňa düşýär. Aýdaly 4 sanak adam sen himayatkariň. Indi maşgalaňda diýeldi. Bir özüň 4 adamyň bir mysal üçin. Ejen kakaň dogonyň birim özüň. Goýa maşynyň 4 tigiri bolşýar. Bu dron näme? Bu dron men maşgalamda näliýony bu dostby. Dosta mene şu zapaska diýip mysal alallar ine. Her kaçan yollu izi maşynyň tigir ýarlan wagtynda şu zapaskan dakkaňa diýen ýoluňy uzak goly Allah Taala nesip etse ýörebilýär. Özüň ýarlan tekaram aýdaly özüň ejizlän wagtynda dostuňy ýüz tutýanda. Şu mysal ine şu görülýän tekerlere serediňmi? Bular tanışlar. Bulardan hiç ilek ýagdaýda peýda ýok. Peýda bar. Ýöne az wagtlyň. Bular sen diýen menziliňe çenli yaranmylar. Olar tanışlar. Durmuşda wagtynda özüňde çyn hak dost bolsa, tä dünýeden geçýän çaň sana hyrmat edibilýär. Ýa-da öz tä dünýeden geçýänçe. Şoň üçin hemişe ätiýajy elden bermäň. Her ýolly, her nirde bolsaňyzam, ätiýaş tekerleňize ýanyňyzda bolsun, ätiýaş dostuňyzam ýanyňyzda bolsun. Durmuş beý plan zat diýip bolanok. Ýöne tanışlardan geljek az peýda, dostundan köp peýda gelýär. Janyňyz sag bolsun, düşündirip bilmi kan diýen bir kelläme geldi. Durmuş baglanşyk meselelerin birde bilen dost ýar tanış biziň bilen galyň. Gollama unutma.